ýylyňyz gutly bolsun adamlar. Täze ýylda öz dostlarymyzy ýörite telefon üstünden gutlaýyn-da. Şu gutlaýyn diýen bolup ogulam 15 ýyla gaýladym. Hiç aldyryp bolanok. Wiý, gowusy 777-ni basyp, sorag-jogabyndan sorap göräýin-de. 777, hä? Bagyşlaň. Habarlaşmak üçin birligi basyň. Hä, birligi. Ine. Habarlary türkmen dilinde diňlemek üçin ikiligi basyň. Ähä, ikiligem gitdi. Habarlar bölüminiň sorag-jogaplar üçin üçlügi basyň. Hä, üçlügem basdym. Size jogap bermek üçin, ýagny operator üçin nollugy basyň. Nollugy, ine nollugam basyldy. Indi bolsa iki sagat garaşyň. Aý, iki sagat garaşyň diýen bolýamy? Haý, iki sagat garaşjak bolsam, on ýerde pyýada barym gutlap bilýän-ä men ony. An, gowusy ýene bir gezek aýlap göreýin-ä Taňyrgula. Al, ýo, aý, ýok. Bagyşlaň, siziň gepleşjek bolýan adamyňyz çäkden daşrakdadyr. Daşrakdadyr diý. Hä, Oraberdi, kim aýlaýaň? Waý, Taňyrguly! Hä? Maňa seret. Hä? Sen ýanymda. Hawa. Gepleşjek bolup saňa telefon edip durun welin bar, çäkden daşrakdadyr diýýär. Ýalan sözleýär. Şu wagtmy? Hawa, şu wagtlar. Dogry aýdy, men ýanyňda durun aga. Ýanyňda durun, beýdip ýalan sözläbilmersiň sen. Bagyşlaň, Firma Bistaý hiç wagt ýalan sözlemeýär. Oho! Ýalan sözlemezmi, men ýanynda durun anda. Ýanynda dur aýna, gapdalymda. Çäkden daşynda bolup ýanynda durkam, näme çäkden? Gapdalynda duran adamyny. Ýalan sözleýär. Ýalan. Bagyşlaň. Firma Bistaý bilen dawa edeniňiz üçin siziň bäş munduňyz aýrylýar. Oho! Oho! Ha bäri gel, men özüm, özüm neme edeýin. Näme üçin bäş mund aýyrýarsyň? Näme üçin bäş mund aýyrýar? Men aýlap göreýin şony. Aýlap gör özüň. Eger biz bilen ýoldaşlaryňyzyň birem Dawa etse onuňam on mundyny aýyrarys. Oho, ýo, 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 men, men-ä goşuljak däl. Ýo, aýla-da. Ýo, emma. Aýla-da. Wiý, Taňryguly. Çar çopan eken-aý bi. Nätdi-ä? A bir täze ýylda degişäýin diýdim-dä. Oňarýaň o Çar jan. Täze ýylyňyz mübärek bolsun. Essalawmaleýkim Çar çopan. Waleýkimessalam çykan. Waý. O näme men saňa çykan bolýan. A senä aňyrdan çykdyň menem bärden çykdym çykan borsa. Çarjan bu sowalana görä menem bir zat soraýyn senden. Sen ine çopan. Çopan bolup süriňi gowy görýäňmi ýa öýdäki periňi? Gündiz-ä sürimi gowy görýän, gije-de perimi gowy görýän. Soranyna görä menem bir zat soraýyn-da. Ber bakaly. Şu men her gün gije ýatýan welin, düýşümde aýagyma tiken çümýär. Hä, onda şu gün ýataňda ädikli ýataý olaňda-da. Haý, bolanda görä, menem bir sorag bereýin. Ber bakaly. Ine meň 30 sany towugym bar. 30 sany towuk? Hä, içinde-de ýekeje horazym bar. Şu 30 sany towugymdan dem çykanok bolup, horazym gije-gündiz gygyryp Ýatyranok how. 30 sany aýalyň bolsa sen bagyrarsyňam mola gygyrmak ekeni. Çaşan bu söwlenine görä menem biraz sorap Gel bakalym soraber bu gün şu gülşülýän gün a. Şony aýdýanda şu 95 ýaşly kakam bar. Tüweleme bizede messer etsin. Şu azajyk edip üsgürjek bolýalaý. Özem 95 ýaşlymy? 95 ýaşly. Neme 70-de üsgürdimi? Ýok ýok. Segseninde. Eger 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 eger. Aý onda üsgüribersin, üsgüräýjek wagtydyr-da. Hany çaja, ýör öýe baryp bir täze ýyl degşeliň. Täze ýyllar gutly bolsun!